Türkmenistanda Prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň kitaplarını ila arasında ýaýratmak we mahabatlandyrmak boýunça nowatdaky kampaniýa alınıp barylýar. Häkimetler prezidentiň garaşsyzlygyny 30 ýyllygy münasibetli ýakynda çap eden kitabyny büdjet işgärleriniň we studentleriň satyn almagy ugrunda iş geçirýärler. Prezidentiň garaşsyzlyk bilen bagtymyz adly kitabyny şu günler Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleri şeýle hem studentler satyn almaga mejbur edilýär. Ondan başga da aýry-aýry tebitleriň ýolbaşçylary prezidentiň görevdejligini mahabatlandyrmak maksady bilen ilaty höwüslendirmek üçin käbir çäreler görýärler. Adatlyk radiosynyň Libapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, yerli medeni işgärlere döwlet baştutamynyň täze kitabyny wasp edýän aýdymsaz eserlerini döretmek tapşyrylypdyr. Ýeňijilere döwlet garaşsyzlygynyň indiki ýyl dönüminde sylagyň gowşuruljakdygy wada berilipdir. Bu aralykda Libap vilayatynyň ýokary okuw jaýlarynda studentlere prezidentiň täze kitabyny ýad tutmak maslahat berilýär. Teýde adamdaky döwlet universitetiniň studentlerini prezidentiň kitabyny ýad tutmagy höwüslendirmek üçin olara 100 manat pul baýragynyň beriljegi aýdyldy. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow garaşsyzlyk bilen bagtymyz adly kitabyny ýazanlygyny 25 sentýabrda Halk Maslahatynyň mejlisinde habar berdi. Döwlet habar beriş serişdeleri bu kitabyň 3 tilde türkmen, ingliz we rus dillerinde neşir edilip, ýurdun garaşsyzlyk ýyllarynda gazanan üstünlüklerine bagyşlananlygyny öňe sürdüler. Bu Gurbanguly Berdimuhamedowyň şu ýyl neşir eden ikinji kitabydyr. Şu ýylyň maý aýynda neşir edilen Ak şäheri Aşgabat adly kitaby ýurdun paýtagtynyň 140 ýyllygyna bagyşlanypdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow ýurt başyndaky 15 ýylyň dowamında 60-dan gowrak kitap neşir etdi. Kitaplar dürli temalara bagyşlanýar we ýygyderli neşir edilýär diýip bolşaly kitaplaryň neşir edilmegi köpçülikliň bayramçylyklara hem çärelere gawat gelýär. Geçen ýyl beýtaraplygyň 25 ýyllygy münasibetli 10 dekabrda prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkmenistan beýtaraplyk watany adly kitabyny çap edenligini halka habar berdi. 2015-nji ýylda onuň beýtarap Türkmenistan kitaby neşir edilip, Berdimuhamedowyň birnäçe dile terjime edilen Türkmenistanyň ruhy dünýäsi adly kitaby hem köpçülige hödürlenipdi. Şeýle-de Gurbanguly Berdimuhamedowyň awtorlygynda çap edilen kitaplar atçylyk, itçilik, türkmen däpleri, haly, çaý we derman ösümlikleri ýaly zatlara bagyşlanýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow eserleriniň çap edilmeginden alan galam haklaryny tadakky üçin geçirýänligini birnäçe de gaýdapdy. Şol burakdyň özünde de ýurdun häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri döwlet baştutamynyň kitaplaryny satyn aldyrmak üçin ilat edilýän batyşlar we pul tapşyrmak mejburlygy barada agdamýarlar. Prezidentiň kitaplaryndan başga da Gurbanguly Berdimuhamedowyň portretleri hem Türkmenistanda ýygyderli ilata mejburlyk bilen satyn aldyrylýar. Ýylda birnäçe gezek Berdimuhamedowyň suratlary döwlet edaralarynda işgärleriň we okuwçylaryň hatabyna täzelenýär. Türkmenistanda azyk krizisiniň we koronawirusyň ýaýramagynyň arasynda ýurdun käbir regionlarynda prezidentiň portretleri ilata azyk satyn alynanda ýük hökmünde satyldy. 15 ýyl bäri ýurda we hökümete ýolbaşçylyk edip gelýän prezident Gurbanguly Berdimuhamedow öz çykyşlarynda we kitaplarynda koronawirusyň bardygyny, azyk krizisini ilat edilýän batyşy we iratyň ýagdaýyny agyrlaşdyrýan beýleki meseleleri gozgaman gelýär.